meňdär hükümli. Köňüller köşkünne hyýalyň hany, öwlady hünkara meňdär hükümli. Aşyk çeker nalany, ýa-da salar läläni, ýerde beşer padyşahy, Hudaýymyň halany, gamzan garakçysy, salsa talaňy, kirpiň ok, gaşyň ýaýdyr çekimli. Gözelleriň waspyn etseler kanna, älem agdy tamam, jem ola senne. Tä jan vardır bu tenne, arzu mendim bar senne. Adyň Ruma düşdi, owazan gitti hinde. Leyli saňa kenidek, Züleyha bolsun benne. Men hem seniň derdiňden galyp erdim dermenne. Bagda gül şehresen, bulgur bakımly. Aşkyň ataşyny saçyp sen düzü, Can Polatdan bolsa dözmez bu közü. Dokunsa dilber közü, zywan geler her sözü. Görküm güneşi dogsa, nisan bardır ýyllyda. Alma zehendana, bu kümüş yüzü, syýaz ülpüň suratgärdir dökümli. Humay oturuşly, laçyn turuşly. Kebuter topukly, maral görüşli. Täze hilal gaşly, merwerit dişli. Tawus kuş taýynatly, Dawud towuşly. Tezerw şiweli, käkilik görüşli. Tuğun kuş timarly, tarlan bakımly. Bağlanyban çyksaň, şiddeyi gülzar, hüsnüň hyýalaty, älemi allar. Aşyk aýdar, ey dildar, görkügne taý dillar. Tapar hajyň sowabyn, her kim bir garyp gollar. Magtym oly, sende görmedim dillar. Bu jana taraly, köňle ýakymly.